Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker resmi namalary bilen tanış edýäs. Gurban Nazarow hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany. Orad Murat Gurban Nazarow saglyk ýagdaýy sebäpli Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministri wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmek Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministriniň ornbasary Begenç Hojaglyewicz Goçmollaýewiň üstüne ýüklenildi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşow, Lewap, Mary vilayetleriniň häkimliklerine vilayet etrap şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleriniň vilayet derejesindäki idarekär hanalaryň ýol başçylarynyň we beýleki degişli adamlaryň gatnaşmaklaryna ulan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň 18 aprel sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatynda öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary barasynda giňişleýän gurrun edildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Bu wezipelerin ötünükli ýerine ýetirmegi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş yksadydan ösürmek maksatnamasynda gödöňüne tutulýan jogapkärlik işleň durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda agakinlere ide etmek, gowy çekişini ýokary derejede geçirmek, o sena toplumuna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini öpçün etmek boýunça alınıp barlayan işler dogrusynda giňişleýin gurrun edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň ulanşyny aýratyn seljerme berildi. Bu işleri ýokary hil derejesine ýerine ýetirmek, güýzlük buğday agrotehnika kagdalary laýıklykda ide etmek, gökbakçy ekinleriniň ýer almanyň bol hasylyny kemale getirmek wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Bu işleri halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň üstünlikleri beslenmegini öpçün eder. Ýer eýelerini ýokary hili tohumlar we ýetirlik mukdarda dökünler bilen öpçün etmek meselesine de jogapkärçilikle çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleň hasylygyny ýokarylandyrmagy şert döredör diýilip çykyşlarda aýdyldy. Hapa haşalotlary, dörlük keselleri we ziýankeşlere garşy görüş çäreleriniň ýokary derejede gurulmagynyň zerurdygyna da öz şekilli şunu hereket edýän biýokärhanalaryň işlerini şu günüň wezipeleriniň derejesinde guramagyň zerurdygy belenildi. Wilayatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen Almataýdan ýol goýmagyň ähmiýetine de uly öns berildi. Bu bolsa hasylygy ýokarylandyrmagy, owa milli maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmäge ýardam berer. Işleň ählisini toplum bilen amalaşdyrmagy da aýraty öz şekilli maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýygy etmek möhümini ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek, bu babatdaky işleri ýürütü güzgüçlükde saklamagyň wezipeleri hakynda da jekmejek gurrun edildi. Bu işleri milli daýykançylyk ýörelgilerini ulanmak bilen ilmi esasda toplumlaryň durmuşa geçirmek möhümdigi belenildi. Munyň özü owa sena toplumyndaky özgörtmeleň ruwaşlanmagyna ýardam berer. Maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, ýylatyň durmuş derejesini ýokarylandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler ozaly berilen taşryklaryň berjaý edilişi dogrusynda aýtmak bilen çykyş edenler bu işleri we olary ýerine ýetirmek ýollaryny taky kefitlediler. Ýurdumyzyň vilayetlerine alyp barlayan gurulşyklar barada da maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Bellenen binalary öz möhletine ýokary hil derejesinde ulanmagy tapşyrmagyň zerurdygyny aýratyn öz şekilli. Munyň özü hemişelik talapdyr. Öňde durýan ähli wezipeleň berjaý edilmek üçin mümkinçilikleň we şertleň bardygy nyk talap belenildi. Şu aýda beleniljek türkmen bedeginiň milli bayramyny ýokary derejede dawralandyrmagyň zerurdygy hakynda da maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Oňa ykjam taýýarlyk görmek we bayramçylyk çärelerini şonuň belent ruhuny laýyk derejede guramagyň wezipeleri hakynda da anyk gurrunlar edildi. Ýurdumyzyň ähli wilayetlerini halkyň arkadagy zamanasy ýylynda durmuş ykdysady taýdan ösürmek wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirmäge degişlidir. Umuman durmuşa geçirmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirlen wezipelerdir. Bu bolsa arkadagy serdarymyzyň başçylygyny täze sepkitlere tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer. Şogun paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň medeniýet ministrligi tarapyndan gurulan Türkmenistanyň taryhy meden ýadygarlyklary dünýä jemgyýetçiliginiň önsü merkezine atly halkara ilmi dowşugy geçirildi.
Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyine geçirilen halkara ilmi dowuşyň açylyşyna hökümetiň agdalary, Medeniyet Ministrliginiň şol sany Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärlikleri goramak, öwrenmek hem rejelemek baradaky Milli Müdürliginiň, Ilmlar Akademiýasynyň, Taryh we Arkeologiýa Institutunyň, Taryhy Medeni Döwlet Gorawhanalarynyň, Pudoklanyň ýokary okuw mekdepleriniň, köpçülikliň habar berişdirişleriniň ýolbaşçylary, hem wekilleri, ilim we medeniýet işgärleri, talip ýaşlar gatnaşdylar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Ministrler Kabinetiniň 8 aprelde geçiren meclisine gol çeken milli taryhy medeni mirasymyzy aýap saklamagyň, goramagyň, öwrenmegiň hem olary syýasatçylary çekmegiň 2022-2028 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy döwlet başlygymyzyň bugurdak anyk işleriniň biridir. Dawarda 2022-2028 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna öz çekilip, oň amala aşyrylmagynyň türkmen halkynyň gadymy taryhyny we baý medeni mirasyny, milli gymmatlyklaryny munun bilegim ilmi taýdan öwrenmäge, geljek nesiller üçin gorap saklamagy hem dünýäde giňden wagt etmäge ýardam berjektigi bellenildi. Resminamada göz tutulan çäreler diýarymyzyň taryhy medeni ýadygärliklerini we gözel künjeklerini daşary ýurtly we ýurdumyzyň syýasatçylaryny çekmäge gönükdirilendir. Şuň bilen birlikde täze maksatnamanyň baş maksadynyň diňe bir milli mirasy gorap saklamak däl, eýsem oň ösdürilmegine täze eterge bermekden ibaratdygy nyktaly. Çykyş edilen belleşi ýaly kabul edilen maksatnamanyň çäklerini milli taryh medeni mirasyň obyektlerini hasaba almak we pasportlaşdyrmak, olary döwlet sanyna girmek boýunça işleri dowam etdirmek gözüňde tutulýar. Bu resminamanyň taýýarlanylmagy köp jiltli Türkmenistanyň taryh we medeni ýadygärlikleriniň ýygynasyny döretmek üçin zerur ilkinji ädimler. Prezident maksatnamasyna laýyklykda neşeriň 1-nji jilti 2028-nji ýylda çap ediler we özüne bar bolan ähli maglumatlary, degişli suratlary, çyzgylary we kartalar jemler. Şeýle giňme çörli iş Türkmenistany ilkinji gezek amala aşyrlar. Döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň welaýatlaryna köp sanly taryhy ýadygärlikleri dikeltmek we öwrenmek boýunça uly işler meýilleşdirildi. Diýarymyzda birnäçe halkara toplumlaryň arkeologik topurlar işleýär. Şolaň ilmi gözleg işleriniň netijeleri Türkmenistan gadymyety ýadygärliklerdäki ilmi barlygy we rejeleýiş işleri neşerde çap edildi. Bugün ilmi makalalaryň bu ýygynnasy halkara dowuşuna gatnaşylary ilkinji gezek görkezildi. Tanıştyrışda kitaba Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärlikleriniň goramak we rejelemek boýunça 10 ýylyň dowamynda arkeologik ekspedisiýalary we taslamalary gatnaşan hünärmenliň makalalarynyň girdilenligi belenildi. Esasen bular şu döwürde geçirilen meýdan ilmi barlyk hem rejeleýiş işleriniň netijeleri barada maglumat berýän ilmi hasabatdyr. Neşerde Türkmenistanyň eňýaly döwrüniň orta asyrlar içinde maddi medeni taryhy geňişligini beýan edilýär. Bu makalalaryň awtorlarynyň köpüsi halkara ilmi dowuşyň umumy mejlisinde sanly ulgamy arkaly çykyş etdiler. Mejlisde Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärliklerine geçirilen arkeologik gazyw işlerine başlanan video şekilleri görkezildi. Dowuşyň dowamyna sanly ulgamy arkaly bu ugry degişli daşary ýurt professorlaryň, doktorlaryň, ilmi işgärleriň, bilermenleriň çykyşlary dinlenildi. Olaň çykyşlaryna eň täze ýadygärlikler gorap saklamagy ýardam berýän tehnologiýalar we enjamlary, şol sany kartografiýa, deshalyň 3D nüskalaryny döretmek wagtynda häzirki zaman barlyk usullaryny ulanmak meselelerini deňilip geçildi. Çykyş edenler Türkmenistanyň arkeologik deshalaryny goramak we gazyw barlyk işlerini geçirmek boýunça tejribe alýşdylar. Netijeli halkara arkeologik hyzmatdaşlygyna degişli taryhy maglumatlary getirdiler. Şunda häzirki zaman Türkmenistanyň muzeýlerine saklanylýan arkeologik tapynalary ýaly muzey gymmatlyklarynyň dünýäniň köp muzeýlerine ýokdugyny ýytaly. Dowuşyň syýasatçylyk ulgamyny ösdürmek Türkmenistanyň täze taryhy eýamda ýeten bilen sepgitlerini wagt etmek wagty ähmiýeti belenildi. Ähli çykyşlarda dünýäniň taryhy medeni mirasyny öwrenmek we gorap saklamak boýunça giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek zerurdygyny ýytaly. Ýygnalanlar hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan syýasatynyň pederlerimiziň medeni mirasyny öwrenmekde, gorap saklamakda hem wagt etmekde ilmi gözlegleri işleňleşdirmäge, bu işlere dünýäniň durly ýurtlarynyň hünärmenler çekmäge ýardam berýän amatly içerki syýasy ýagdaý döretmekde we giň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmakda uly ähmiýetini bellediler. Şeýlede çykyş edenler Türkmenistanyň taryhy, medeni we tebigy deshalaryny gorap saklamagyň gaýratyny ähmiýetini tamak bilen şolaň her ýeriniň diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem tutuş adamzadyň gymmatly mirasydygyny bellediler. Şuň bilen baglyqda Türkmenistanyň UNESCO ýaly agryly gurama bilen hyzmatdaşlygyň baý tejribesini toplandygyny ýytaly. Çykyş edenler bu hyzmatdaşlygyň geňildilmeginiň taryhy we medeni ýadygärlikleri gorap saklamak işini öňe gitmäge ýardam berjekdigini bellediler. Dowuşyga gatnaşyşlar we mehmanlar Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyine gurulan sergi bilen tanışdylar. Sergide taryhy
hem medeniyet ýadygarlyklarda halkara we milli arheologik ekspedisiýalar geçiren gazaw barlyk işlerine ýüze çykarylan tapynylary görkezildi. Bu tapynlar diýarymyzda taryhy medeni mirasy öwrenmek we wagt etmek boýunça alynıp berilen işler hem bugurda gazanlanan üstünlikleri barada habar berýär. Şeýlede 2020-nji ýylda ilkinji gezek Döwlet Medeniýet Merkeziniň virtual muzeýiniň işläp başlanyny bellemek gerek. Onu 360 derejeli panoramaly foto tehnologiýasy ulanyldy. Bu tehnologiýanyň ulanylmagy muzeýiň işiniň hil taýdan täze derejede çykmagyna ýardam berdi. Panoramaly görnüşiň kömegi bilen dünýäniň dürli künjeklerindäki alimlere hem ähli islegelleri muzeýiň gymmatlyklaryny, arhivleri, rejelenen we awatlanan taryhy ýadygarlyklary hem arheologik tapynylary görkezmek bolýar. Ýakyn geljekde muzeý gymmatlyklarynyň virtual görnüşlerini Türkmenistanyň her bir muzeýine döretmek meýilleşdirilýär. Günüň ikinji ýarymynda Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygarlyklary dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde atly halkara ilmi duşuk 4 bölümde öz işini dowam etdi. Olaň mejlisleri Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny, Döwlet Şeperçilik Akademiýasyny, Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýini, Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň Taryhy we Arheologiýa Institutyny geçirildi. Olary gatnaşyklary Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygarlyklaryny öwrenmekde, hem gorap saklamakda gazanlanan üstünlikleri, ösüp gelen ýaş nesli watançylyk ruhuny terbiýelemekde, milli taryhy medeni mirasyň eýeleýän ornuny, ýurdumyzda syýahatçylygy taryh ilmini ösürmekde, taryhy medeni ýadygarlyklaryň ähmiýetine bagyşlanan çykyşlary dinlenildi. Halkara ilmi duşunyň baş maksady taryh we medeni ýadygarlyklary öwrenmek, gorap saklamak hem rejelemek babatda halkara hyzmatdaşylygyny giňeltmekden we tejribe alşmakdan ibaretdir. Munyň özü bugurda uly üstünlikleri gazanan ýurdumyz üçin üreýän ähmiýetlidir. Diýarymyz genji hazinalary, taryhy ýadygarlyklary baýdyr. Hem döwletimiziň bugurda alyp barýan syýasaty netijesinde dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edildi. Häzir Türkmenistany döwlet hasabyna 1400-den gowrak taryhy we medeni desgalar bolup, şoluň agla we arheologiýa ýadygarlyklardyr. Halkara ilmi duşuň ahyryna oňa gatnaşylar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul edip, döwlet başlanmazy ýurdumyzyň taryhy we medeni ýadygarlyklaryny öwrenmäge hem dünýäde giňden wagt etmäge işçiň gatnaşykdyklaryny ynanyrdylar. Halkyň arkadaňly zamanasy ýylyna milli ykdysadyýetimiziň çaldyp günleri bilen ösürülmegi netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyna aýratyn üns berilip, hususy kärhanalardaky ýokary tehnologiýaly enjamlarda öňürilýän dürli görnüşli haritlary içerki bazarlarymyzda uly isleg bildirilýär. Halkymyzyň uly isleg bildirýän haritlarynyň hataryna aýakap önümlerim uly orun tutýar. Mary welaýatynyň bar şäherindäki gerçek nişanly aýakap önümçilik kärhanasyna da dürli görnüşli aýakaplar öňürilip halkymyza ýetirilýär. Ýakynda bolsa bu kärhanada mektep okuwçylary niýetlerinin dürli görnüşli ýan torbalarym öňürilip başlandy. Ýurdumynyň ykdysady ulgamyny ösürmekde döredilýän giň şertler işe örtelekeçilere netijeli işlemäge, ýokary hili önümleri öňürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Bazı ykdysady şertlerini öz işlerini döwrün talaplaryna laýyk ýolugyan hemde Türkmenistanyň synagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Marşegernäki gerçek harit nişany aýakap önümlerini öňürýän önümçilik kärhanasynyň önümleri hil taýdan öz boşlugy bilen tapatlanýar. Bu husus kärhananyň agdy bir işçileri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly dürli ölçegde öňürýän aýakap önümlerini halkymyzda ýygydaly ködürlýärler. Hususy kärhanada önümçilik bölümleriniň sekisi bolup, olarda ýaş günärmenleriň bir näçe zähmet çekýär. Bu bölümler tutuşlygyna daşary ýurtlaryň aýakap öňürýän kämil tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilip, olaryň kömegi arkaly ýokary hili aýakaplaryň ýüzlerçe görnüşi öňürilýär. Hususiýetçileriň tagalasy bilen kärhanada aýakaplaryň üstki bölegini dokumak, aýakaplaryň peteklerini taýinlamak hemde boýamak, nagşylamak, gaş bezegleri bilen timarlamak, aýakaplaryň aşaky böleklerini guýmak ýaly işler utgoşly anyp barlýar. Kärhanada lazer enjamyň kömegi bilen aýakap önümlerini bezemek hemde nagşylamak işler hem sazyşly ýoly goýulýar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň mümkinçiliklerine münasip işler bilen jogap berýän bu husus kärhananyň işleri halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine wesiýärler. Edekuata kärhananyň tikinçilik bölüminde ilçeper gelin gyýlaryň ençemesiniň zähmeti netijesinde her pasyň özüne mahsus aýakaplary tikmek hemde olaryň üstüni bezemek işleri ýerine ýetirilýär. Mektebe çende çağılar, mektep okuwçylar hemde yetkinjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin niýetlenen bu aýakaplar öýelboşy aýratyny bilen tapatlanýar.
öz işlerini berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň talaplarına laýyk ýollugy ýan bu kärhananyň işleri täzelikde kiçi ýaşly mekdep okuwçylarynyň okuw esbaplary üçin niýetlenen ýan tor bolarym köpçülikden öňürip başladylar. Milli bedegler hemde naqşlar bilen bedelen bu ýan torbolaryň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýändiginem aýratyn bellemek gerek. Mekdep okuwçylarynyň galamdyr beýleki okuw esbaplaryny ýerleşdirer ýaly gutujyklaryň hem öňürip başlanmagy kärhananyň önümçilikde gazanýan ulussunluklarynyn biridir. Ýokary hili haritlara diňe içerki bazarlarymyzda däl, eýsem daşary bazarlaryna da ulussak bildirilýär. Halkymyzyň ösen isleglerini nazarlanmak bilen bu kärhananyň işçileriniň önürýän bäsleşige ukyply haritlary, ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de uly meşgullyga eýe bolýar. Kärhananyň işçileri hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada döredýän ähli mümkinçilikler üçin hormat prezidentimize alkyş sözlerini diýerler. Ýurdumyzyň Daşary vilayatynyň telekeçileri hormatly prezidentimiziň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli pedalanyp alyp barýan işleriň depkinlerini güýçlendirýärler. Ýyla dyşgany şertlerine bol hasylyň kemale getirmek üçin ähli daýhançylyk ukyplaryny baý iş tejribelerini sarp edip işleýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzaty bolan Zemin Açary hususy kärhanasynyň vilayatyň Aktepe etrawynyň çägine ýerleşýän ýyla dyşganasyna alynıp barylan işler muň aýdyň misalydyr. Zemin Açary hususy kärhanasynyň ýyly daşganasyny ornaşdyrylan häzirki zaman ösen kämil enjamlar ýokary hasyl almagy mümkinçilik berýär. Munyň özi ýylyň durly pasyny ak bazarlamyzyň gög ekinlerden dolu bolmagyna mümkinçilik berýär. Ýeri gelende bellemel zat olam bolsa ýyly daşganada pomidoryň durly görnüşleriniň ýetişdirilýänligidir. Ýyly daşganadaky ýeterlik mukdardaky yssylygyň, howa şertleriniň bolmagy pomidoryň ekiniň kadal ösmegi we bol hasyl toplamagy üçin şert töredýär. Halkyň daly zamanasy ýylynda da toý saçaklarynyň nazy nygmatlarynyň ýylyň durly pasynda şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilýän ugandyrjy ýagdaýdyr. Hususy kärhanada pomidoryň bereketli hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ilaty özümizde öňürilýän azyk önümler bilen ygtybarly öpçün etmek baradaky taýşyrklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini şaýatlyk edýär. Ýokumly ekologiýa taýdan arasa bu önümliň xaridarlary bolsa hemişe de ýeterlik. Ýyla daşganada ýetişdirilýän pomidoryk hasylynyň el ýeterli wahalardan halky hödürlenmegi bellenmegi münasipdir. Gözetimler uzal gidýän pomidor hatarlaryny syýnlanyňda bu ýerdäki hünärmendiniň zähmetiniň ýerine düşýändigini görýän. Netijede bu ýerde suwaryş, iýmetlendiriş we gözegçilik etmek ýeşeri göwne jaý alınıp barilýar. Hususy kärhananyň telekeçileriniň tagallasy bilen ýokumly pomidor hasylyny ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Onuň üçin kärhananyň işgärleri arkadaly serdarymyza özleriniň alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň parasatly ýolbaşlygyna türkmen medeniýeti, sunugaty, edebiýaty, bagtyar döwrümize laýyk ajaýyp ösüşleri beslenýär. Şeýlelikde garaşsyz watanymyzda milli toý bayramlarymyz, şanly senelerimiz şatlyk şowkuny ýokary gurumçylyga eýe bolýar. Her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde döwlet derejesine dawraly belenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň we Aşgabat şäher häkimliginiň bilelikde guramagyny bedewlerimiz şöhradymyz şanymyz ady bilen geçirilen bayramçylyk çäreleri eksilmez şatlyk şowkuny täsirli çykyşlara beslendi. Bekiçde bedewlerimiziň ajaýyp heýkelleriniň ýanyna ýazyjy şahyrlarymyz, sunugat ustadlarymyz, edy watanymyzyň ýelden ýuruk bedewlerimiziň bahar pasynyň gözelliklerini ajaýyp şagyrlary şerň owazly aýdym saatlar bilen belentden wasp etdiler. Bekiçde bedewlerimiziň müňilliklaryň dowamyny merdana halkymyzyň durmuşyny hemişe uly ornu ýeläpdir. Seýkin basyşly ýelden ýuruk bedewler türkmeniň wepadar dosty hem sirdaşy bolupdyr. Ýyl içinde dany pederlerimiziň paýhasyndan dören ýerden turdy ataňy gory ataňdan soň atyňy at agynyň ýerde toý bolar. At Murat ýaly pekim paýhasy ýogurlan nakyllan bagtyar ýylymyzyň durmuşyny giňden ulanylmagam halkymyzyň ykbalynyň bedewler bilen berk baglanşyklydygynyň suwutnamasydyr. Dörejilik işgärleriň gatnaşmagyna bedewlerimize bagyşlanyp dörejilik hem gözellik bätleşikleriniň ýygydarly geçirilmegi, ýurdumyzda bedew heýkelleriň ençemesiniň bina edilmegi, ýurdumyzda bedew sarpasynyň belen tutulýanyna nişanlar. Dawraly şäherlerde medeniýet sunugat dörejilik işgärleriň ýerine ýetiren aýdym saatlaryny, çeper okyşlaryny berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne medeniýet sunugat dörejilik işgärlerini çuňur mazmunly
kämil, döwrüňap eserleri döretmäge giň mümkinçilikleri, ajaýyp şertleri döredip berýän hormatly prezidentimize arky dagly serdarymyza alkyşlary beýan edildi. Her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde bellenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli dörli çärelerine badylga berildi. Şoluň hataryna şu gün uzak aralyga atly ýürüş geçirildi. Aşgabat Mary ýolunyň kefitlenen bölегinde 60 km menzili geçmek uğruna badylga berilen ýaşa Türkmenistan prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumynyň, halkara ahaltekaçylyk sport toplumynyň, milli atly sport merkeziniň, Türkmenistanyň döwlet serhat gollugynyň, Goranlyk ministrliginiň atlar gatnaşdylar. Yerlen ýuruk bedewleriň ýaşa goşulmagy bilen uzak aralyga geçmegi maksat edinip, pellekana yetmek uğruna bedewlere atlanan çapyktywarlar ezberlik hemde usatlyk bilen hereket etdiler. Aralygyň uzaklygy çapyktywarlardan bedewe erketmeň aýratynlyklaryny göz öňünde tutmagy talap edýär. Şoňa görä olar atlanan bedewlere bilen bir jan, bir ten bolup saglaşly hereket edýärler. Halkymyz özüniň ahalteka bedewine bolan söýgüsini oňa bekişli bedewler diýmek bilen beýan edýär. Bu bedewler 2000 ýyl gowrak mundan dal beýik ipek ýolunyň ugry bilen çapyp, uly menzilleri öz için alýan müňlerçe kilometrlik ýoly geçip, dünýäniň çar künjegine baryp ýetipdir. Şunda olaryň ýynnamlygy bilen bir hatarda çydamlylygam ýüze çykypdyr. Ahalteka bedewleriniň şeýle gymmatly häsiýetlerini gorap saklap, şu günlere ýetirmekde gadymy döwürlerden bäri meşgullanyp gelýän atşynatlyk däpleriniň inçe sırlarynyň ýitirilmän saklanmagy uly ähmiýete ýedir. Bu işler bolsa häzirki döwürde hasa ýaýwananyrly. Halkymyzyň medeni miras hökmünde bu işlere döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Müňilliklaryň dowamyna dünýä medeniýetiniň ötüşine äge tuly goşan türkmen halkynyň öz boşly medeni mirasyny aýagly saklamak, baýlaşdyrmak hemde dünýäde giňden wagt etmek ýörelgeleri Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň iller tutulýan ugurlarynyň derejesine ýetirildi. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna bu pudogyň ösdürmek uğruna äge tuly işleriň bitirilip, ahalteka bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belinde galmagyny gazanmak babatda maksatnamalyň işler alınıp barylýar. Türkmen halkynyň asly atşynatlyk däplerini kämilleşdirmegi, ahalteka tohumatlarynyň başdanyň artdyrylmagy üçin zerur şertlaryň döredilmegi, ýurdumynyň atşynatlyk pudogynyň halkara ugurdaş düdümlerine goşulmagy, ugurda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegi uğruna ýygy-däli çäreler amala asyrylýar. Türkmenleriň gadymdan bäri guraýan at çapşyklarynyň göwünleri galkynarýan joşguny nesilleriň dowamatlylыgynyň, ata-babalarymyzyň köp hasyrlyk däp desturlarynyň gaýtadan dikildilýäniň hemde ösdürilýäniň öz boşly nyşanyny urly. Munyň özi halk seçkiçileriniň gudratly tebigat bilen bilelikde kemale getiren ahalteka bedewleriniň iň gadymy we täsir wekilleriniň gözden geçirilişi bolmak bilen şäklenmän. Olaryň nepitligi, çeýiligi hemde haýran galýan çydamlylygy bilen täsir saglaşygy emele getirýän gaýtalanmaja gözelligine öz boşly senadyr. Sahavatly türkmen topragy ähli döwürleriň hemde halklaryň iň gowy bedewleriniň ýetişdirilýän mekanydyr. Bu bedewleriň şöhraty ýer ýüzüne ýaýrapdyr. Türkmen seýisleri köp asarlaryň dowamyna ýelden ýuruk bedewlere terbiýelep ýetişdirmek maksady bilen olaryň taýçanaklaryny saýlap alyp, tohum arasalaryny gorap saklap, dünýä atşynatlygynyň täjine urulan atlaryň aýratyn täsin tohumuny döretdiler. Türkmenler gadymy döwürlerden başlap bedewlere tälim bermegiň netijeli tensimlerini işläp taýýarlapdyrlar. Ahalteka bedewi edelmen türkmen ýigitleriniň hakyky we paly hemrasy bolupdyr. Bu arada diňe bir köp san rowaýatlar hemde hekaýetler däli. Her gün öreçenli saklanyp galan daşary utly awtorlaryň taryhy ýazgylary şaýatlygy diýär. Olar türkmen bekişli bedewleriniň haýran galyjy we padalygy barada ýazgylaryny galypdyrlar. Atçapşyklary türkmen toýlarynyň hemde bayramçylyklarynyň bedegidir. Olaryň netijesinde ahalteka bedewleri hemişe ajaýyp türgünleşdirilen beden taýýarlygyna bolup, uzak aralyklary ýürüşleri de çydamly bolupdyrlar. Bizim günlerimizde de sportyň iň gadakly hemde özüne çekici milli görnüşleriniň biri bolan at çapşaklary äge tuly meşgullygy eýeder. Häzirki döwürde ýelden ýuruk bedewler watanymyzyň ösüşiniň hemde döredijliginiň täze belentliklerine tarap okuny hereketini alamatlandyryp, milletimiziň mirasynyň, türkmen halkynyň döredijilik paýhasynyň dowamatlyllygynyň beýanydyr. Mälim şäli gahraman arkadagymyz bedewlere bütün kalby bilen halk söýgüsini siňdirip, ahalteka tohumly bedewleriň dünýädäki şöhratyny belinde götermek, beýik ata-babalarymyzyň atşynatlyk sungatyny ösdürmek hemde wagt etmek hakyndaky aladany döwlet siýasatynyň derejesine çykardy.
Şoň netijesinde ýurdumyzda bekişde bedewlere ýyda getmek hem de olary köpeltmek, milli açnasyk ýörelgelerini gaýtadan dikeltmek, atçylyk sportuny ösdürmek, at çapjyklary, özü garalyga atly ýürüşleri, atlaryň päýtgeçiliklerden geçmek boýunça seýisleri, tälimçiler hem de ussat türgünleri taýýarlamak üçin ähli şertler döredildi. Ýellen ýürek bekişde bedewleriň hereketi, ösüçleriň hem de täze ýeňişleriň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ýurdumyň okuny hereketini aňladýar. Çünki ahaltaka bedewi berhara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüni, döredijlikli ruhy göterilişiň ýamyny alamatlandyrýan ajaýyp keşwe urly. Ol gahrman arkadamyň hem de hormatly arkadagly serdarymyň saýatynda watanymyzy ösü üçin täze belentliklerine tarap alyp barýar. Ýurdumyň anamly gadamy ýellen ýürek bedewleriň badyna meňzedilýär. Şeýlelikde döwürler hem de menzilleri özüne boyun egdiren ganatly bedewler dünýä ýüzünde uly şöhrat gazanyp, dörejilik kuwwatyny, zähmet sağlaşygyny, dörejilik başlangyçlaryny, gözellik hem de hoş niýetligi özüne jemleýär. Biz berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly arkadagly serdarymyzyň başlangyna, ajaýyp bekişde bedewlerimiziň kuwwaty bilen beýik maksatlara, halklaryň awadançylygynyň, yer ýüzünde dostlaň hem de parahatçylygyň berkbedine tarap barýan ýolumyzy ýagtyldyp, beletlikleri çykýasyp, gowunç bilen aýdyp biler. Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli uzak aralyga gurulan atly ýürüşiň netijeleri jemlenende şeýle görkezler ygran edildi. Pellehana ilkinji bolup Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltak açylyk toplumuna degişli bolan meşhur diýen at gelmegi başardy. Ol bellinen aralygy 2 saat 41 minut 58 sekundda geçdi. Pellehana ikinji bolup gelen Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltak açylyk toplumynyň Garadumanyan bedewi bellinen aralygy 2 saat 42 minut 23 sekundda geçmegi başardy. Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltak açylyk toplumynyň gaýdy diýen bedewi Pellehanadan 3-nji bolup geçmeň hötesinden geldi. Ol bellinen 60 kilometr aralygy 2 saat 44 minut 46 sekundda geçmegi başardy. Bayramçylyk münasibetli ýurdumynyň döwlet sirkinde galkynç milli at üstündäki oýullar toporyň çykyşlary ören täsirli boldy. Bu toporyň her bir çykyşy öz bolşy aýratyllyk bilen tapawutlandy. At üstündäki çylşyrymly hereketler ýokary ustatlygy talap edýän oýullar ahaltaka bedewleriniň owdurlygy bilen öz bolşy sağlaşygy emile getirdi. Bu sağlaşyk milli mirasymyzy, sungatymyzy, dünýä belli gymmatlyklarymy giňerimde ösdürmekligi nazarlayan hormatly prezidentimiň il ýurt bähwetli başlangyçlarynyň öz bolşy dawralanmasyna öwrüli. Ma'lum bolşýaly galkynç milli at üstündäki oýullar topar dünýäniň dürli ýurtlaryna geçirilen bäsleşiklere gatnaşyp, ahaltaka bedewler bilen bilelikde atçylyk sportunyň ýokary çylşyrymly görnüşlerini ustatlyk bilen ýerine ýetirenlikleri bellerliklidir. Toporyň agzalarynyň sağlaşly hereketi olary üstünlük getirýär. Toporyň Ýewropa we Aziýa ýurtlaryna garaşy döwletleriň arkaşyň şäherlerine geçirilen sirk festiwallaryna buğru boýunça gurulýan halkara bäsleşiklerine gazanan üstünlükleri gowandyrjydyr. Netijede watanymyzyň halkara sport awraý belende göterilýär. Munyň öz ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň atçylyk sportunyň ähli görnüşleriniň, sirk sanatynyň ýokary derejede göterilme ugruna amal aşyrýan işleriniň aýdyň netijesidir. Häzir kunlarda sport şäherleriniň türkmen bedewiniň milli bayramynyň dawaralary bilen utgaşmagy möhüm ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň bowling boýunça geçirilen ýarşy kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Paýtagtymyzyň birinjili ugrundaky bäsleşik gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Balalyga berilen ýarşlar aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgellere tejribe toplamaga mümkinçilik berer. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 19-njy aprelde saat 20-den 20-nji aprelde saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Hawa Maglumat Ulugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkep durýan bulusy hawa bolup ordan telesekundda 94 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkep durýan bulusy hawa bolup ordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 10-15 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar.
Marun vilayetine ötkatran bulutlu hava ol kun ortuna tardan tele sekunda 7-10 km etiyen şemal öser. Hava gecetine 10-15 gradus gündüzüne 21-26 gradus maylı olur. Liverpool ayetine ötkatran bulutlu hava ol biyan şağır. Kun ortuna tardan tele sekunda 8-10 km etiyen şemal öser. Hava gecetine 11-16 gradus gündüzüne 18-23 gradus maylı olur. Daşın vilayetine ötkatran bulutlu hava olup Dimrad kun ordan tele sekunda 7-10 km etiyen şemal öser. Hava gecetine 10-15 gradus gündüzüne 21-26 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkatran bulutlu hava olup kun ordan tele sekunda 7-10 metr etiyen şemal öser. Hava gecetine 12-14 gradus gündüzüne 25-27 gradus maylı olur. Yurdumuz boýunça aprel aýynyň 20-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada otuzun bölejikleriniň kadadan 5 götürme artmagy, o howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biljek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuzluğun 2 metr araçağı berja etmek, elleri arasında saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bolary berk berja etseňiz ýylyň islenip paslynyna öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy döwründe aty watany Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň ödeninde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.